Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, gadyrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Gahrman arkadamyzyň yglan eden Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi ýylyny ata watanymyz Türkmenistanyna parahat ýurdumyzdy toýlanýan toýlarda bagşy sadanlarymyzyň owadan aýdymlar saatlar ýanglanýar. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berenne üçin biziň medeniýetimizi, sungatymyzy, dutarmyzy, gyjagmyzy dünýä tanadan mehriban arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Goý mehriban arkadamyzyň saýatynda bagtyar ojoklarda ene huduleri, çağa gülküleri, bagşy sadanlarymyzyň owadan aýdymlary, saallary ýanglanyp dursun. Ne mehriban tomaşaçylar şeýle ýagşy arzuwlary bilen Türkmen Owatyle ýaýlymyna taýýarlanyp size hödürlenýän canlı ovallardan, canlı aydımlardan düzülen ovallar sağlaşan natlı gepleşimizin yine de bir täze sany ýaýlymdy. Elbette edileşler ovallar sağlaşan natlı gepleşimizin bu sany şu täze mewzumy elbette mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat şeýli ýakynda ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Mehriban ýyleşler, elbette gepleşigimiziň her gedekki sanyna çagyrylýan aýdymçylar siziň islegileriniz boýunça biz gepleşigimize çagyrýar. Elbette bugün biziň 05-75 gysy belgimizde ýyleşlerimizden köp sanly SMS-ler gelip gowuşdy. Mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen Halipa şähertlik ýoluna da giň mümkinçilikleri döredildi. Häzirki wagtda ýaş zehinli aýdymçylarymyz, halipalarymyzyň döredip giden ýerine ýetiren aýdymlaryny usatlyk bilen toýlarda, bayramlarda, bayramçylyklarda ýerine ýetirýärler. Owallar saatlaşan natly gepleşigimiziň bugün sanyny da biziň söýgüli aýdymçymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzyň bagtyar talibi Ürsem Halifi gepleşigimize çağırdyk. Ürsem edil häzir biziň sahnamyza çykmaga taýýarlyk görüp otur. Ürsem taýin bolýança mehriban ýyleşler. Ürsemiň şuňky gepleşigimize siz üçin jany sesle ýerine ýetirip berjek aýdymlaryny sadanlarlyk etjek, halifa sadanlary we sadanly ýigitlerimiz we elbette sadanlary siz bilen häzir tanış edýär. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Didar Arnagelliýew, şeýle hem sadanly Atajan Eýubow, Halipa sadanlar gitara saduralyny Akmurat Nämejikow, şeýle de klawiş saduralyny Oraz Babaliýew. Halipalar ýigitler biz sizi gepleşigimize hoş gördük. Näme mehriban ýyleşler, biz häzir Ürsem sahnamda çağırar, ýöne bir zat ýadyňyzdan çykarmak, ekranyny görýän 05-75 gysga belgimizde aýdymçylarymyz hakda gyzyklanýan sowallaryňyzy, soraglaryňyzy bize ýollan. Özüm gepleşigimiziň indiki sanyna çykyş etjek aýdymçynym siziň taýlaýanlygyňyzy ýatladýar. Size bize SMS-lerini yollamaňyzy dowam edin. Biz bolsa sahnamyzda siz üçin, şuňky gepleşigimizde siz üçin ýerine ýetirip berjek Ürsem Halifi sahnamyza çagyrýar. Ürsem gepleşigimizde hoş gördük. Ýerine ýetirip. Mehriban ýyleşler, hormatly tomaşaçylar, owallar sağlaşan natly gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzyň bagtyar talibi zehinli aýdymçymyz Ürsem Halifi özüniň sadanlarlary toparlayan biziň gepleşigimizde. Ürsem ýene bir gezek biz gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun Begmurat, şu gepleşige çağıraňyz üçin. Şu gepleşigiň başynda esasat belläp geçesim gelýär. Şu mehriban arkadamyz bize uly görelle bolupdyr. Halipa şähertlik ýoluny ulu hormat goýýar. Biz ýaşlar üçin köp atalyk aladalaryny etýär. Özüňden bilýäňiz Begmurat, şu institutumyzda halipalardan hem köp zatlary öwrenýäs. Şol halipalardan öwrenen zatlarymyzy şu halk köpçüligine ýetirmek üçin toýlarda, teleýaýlymlarda çykyş etýär. Başardygymyzdan ýerine ýetirýäs. Gepleşigimiziň dowamyna elbette ýerine ýetirjek aýdymlarymyzyň köpsi halipalaň ýerine ýetiren aýdymlar bolar. Dogry-da? Hawa Begmurat. Elbette Begmurat, halipalary, ussatlar hormatlayan mehriban, gahrman arkadamyza bizi ýaşlara uly atalyk aladatyny etýän şu görelli mektep bolup duran mehriban, gahrman arkadamyzyň jany sag başydyk bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan beýlägen mudama rowaj alsyn. Köp sag bol, Ürsem. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de sunwatda, okuwda uly üstünlikler arzu edýäs. Indi gepleşigimiziň dowamyny elbette ýa-da aýtdyňyz halipalaň ýerine ýetiren döreden aýdymlaryny gepleşigimizde jany sesle ýyleşlerimiz üçin ýerine ýetirip berersiňiz. Indi biziň 05-75 gysga belgimizde de aýdymsaz söýjülerimiz, dinleýijilerimiz biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza bir näçe sowallar, soraglar bilen ýüzlenýärler. Şolaryň içinde iň gyzyklylaryny, täsirlerini
Gepleşimde gatnaşan aýdymçylarymyza bizi ýetirýär. Sizem başardyňyzda näme berilen soraglary jogaplandyrarsynız. Indi soraglara jogaplara geçmeden öňür täzir gepleşimimiziň başyny Halipalaň döreden aýdymlar bilen başlasak näil bolar? Häzir Begmurat gepleşigimiň başyny Halipam, kakam, Rowşan Halifiň ýollar bu ýollar diýen aýdymy bilen başlaýsak. Baş üstüne. Onu sahnamızda Mehriban iyileşir bizim söýgüli aýdymçymyz Ürsem Halif ajaýyp aýdym ýerine ýetirýär. Diňläňdiňiz alyň gepleşimizden hem daşlaşmaň. Mehriban iyileşir, hormatly tamaşaçylar, ne gepleşigimiň başyny Ürsem Halif ýollar bu ýollar diýen ajaýyp aýdymny ýerine ýetirdi. Indi Ürsem, Mehriban arkadamyzy bu ýyly Türkmenistan beýik köpek ýolunyň ýüregi diýip eglan etdi. Elbetde bu toprak mukaddes toprak. Sebäbi bu toprakda erenler, akyllarlar, şahyrlar, bagşylar, sadanlar
beýik ustadlaryň ýaşaýan topragy. Dogry aýdýaň Begmurat. Şo ýanky aýdan aýdymam şu mukaddes beýik topragymyzy wasyp edýän aýdym. Bul aýdymyň sözleri watan şahyrymyz deliliňki. Şol aýdymy kakam 1989-njy ýyl 90-njy ýyllarda şu öz sazanarlary bilen estrada görnüşi ilkinji bolup geçirýär. Soň şol biz şägirdlere ebedi ýadgarlyk galýarda. Häzirki wagtda Begmurat bul aýdymlar Mehriban arkadamyň saýasynda toýlamyzyň, bayramlarymyzyň bezegi bolup ýanglanýar. Indi ürsüm söhbetimiz şeýle dowam edeli. Biz bilýäs, siziň halipaňyz, Mehriban kakaňyz Rowşan Haliýew. Rowşan Haliýew halipalary barada näme aýdyp bilersiňiz? Ine Begmurat kakam halipalary barada aýtsam, şu obamynyň ketguda ýaşullaryndan eşitýän zatlam, şolar maňa gurrun berýärler-de. Şol men enem öň ýerde urda şu tebip bolupdyr. Şol o halipa bagşymyz Orazeli Ilyas hem emgözläp şol enem ýanyna barupdyr. Şol wagt şol kakam sallançykda, gunnagda ýatan çağa eken. Şol wagt şol çağaň aglaýyş sesine, owazyny bir maýyl bolup, şol gunnagda sallançykda ýatan wagty aýdymçy bolmagyny arzu edip halipamyz şol kakama ak patasyny beripdir. Ondan soňra kakam ine Balkan welaýatyny esasy damana ýolundan köp aýdymlar, halipalar döreýär. Şol halipalar esasan Bayram Durdugaraýew, Ana Durdugaraýew, şolar damana ýoluny esasy düýbüni ýoluny tutan şolar. Ine Begmurat biz şu wagt eşretli zamanada ýaşaýarys. Mehriban arkadamyň saýasynda. Mehriban arkadamyza şu biz nesilleriniň adyndan, şägirdleriniň adyndan şu halipalarymyzy tirsegine galdyryp, ýatlap, hormatlaýanlygy üçin köp sag bolsun aýtýar. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Köp sag bol, ürsüm, arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de halkymyzyň, gahrman arkadamyzyň söýgüsini gadanmaňyzy tüýsürekden arzu edip, indi gepleşigimiziň dowamyny ýene de halipaň aýdym bilen dowam edäýil eger garşy bolmasaň. Ana sahnamda çare. Bir bölücük fulüdey gelýär ýagmany, yarım menin çıkar oyun fagmana. Gözüm düştü saçın yağma bulut sever yarın sine, yarın sine. Gözüm düştü saçın akıdıleme, yağma bulut sever yarın sine, yarın sine. Eline bereysin gülli keseni, başına orasın yüpük matani. Boynu yığın yardım alsın pani.
Yağma bulut sever yarını sine yarını sine boynu yılını yarın alsın pozane yağma bulut sever yarını sine yarını sine Yarım otursa ağabey içinde seyran etsek bir bağlar içinde sayıdır gezsin arman içinde ballı olsun yarını sine yarını sine sayılıdır gezsin arman içinde ballı olsun yarını sine yarını sine yarını sine Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, owallar sağlaşan atly gepleşigimiz dowam edýär. Bu gepleşigimizde biziň söýgüli aýdym Şeýmet Örsem Halif gepleşigimizde özüniň sadanlarlar topar bilen halipalan ýerine ýetiren aýdymlaryny başardygyndan biziň gepleşigimizde dinleýijilerimiz üçin, tomaşaçylarymız üçin jany sesse ýerine ýetirip berip oturýar. Örsem söhbetimizi halk aýdymlary bilen baglanşykly soraglary geçeli. Biz bilýäs, elbetde halipalan döredön aýdymlaryny, halk aýdymlaryny siz ýerine ýetirýäňiz esasen damana ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Ol damana ýolundan ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň hem dinleýijilere öz bolşulur täsiri bar. Şo dogrusyny söhbetimiz dowam edýär. Dogry sorak Begbrat, her ýoluň öz bir süýjüligi bar, kynçylygy bar, öz lezzetim bar. Halipalan aýtmagyna görä, şul damana ýoluny esasen şu Bayram Durdugaraýew, Gazak Garaýew şol ilkinji bolup şu dutar Türkmeniň milli saz guraly dutar, öz dutar saz guralymyzy ýerine ýetiripdirler. Ýerine ýetiren ustalar, halipalar şolar bolýar-da ilkinji damana ýoluny. Ha, Begbrat. Ne şu taýda damana ýol barada aýtsak, damana ýoly şu damagyňda gaýnadyp, bokurdugynda gaýnadyp, şol aýdylýan aýdym bolan soň halipalar şoňa damana ýol diýip at goýupdyrlar. Gepleşigimiziň dowamynda da damana ýolundan aýdymlary ýerine ýetirip berersiňiz. Doğru. Indi aýdymlara geçmeden öňürtü ýa-ni damana ýoly ilkinji dutar saz uralyny başlany soň estrada ýoluna geçirilip gidiňizde. Siz dutar saz uralyna da damana ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýäňmi ýa diňe estrada görnüşini? Men şu estrada görnüşini ýerine ýetir. Elbetde Beýmurat şu halipalamynyň dutarda ýerine ýetiren aýdymlaryny aýtmak maksadymda bar. Gelecekde şu institutymyzyň halipa ma'lumlary bar ine Oragely Gabysov, Anaçar Çepbäýew, Agam Sagteýew şu halipalardan dutar saz uralyna da şol damana ýoluna aýdylan aýdymlary aýtmak maksat edilýän. Gelecekde şol dutarda aýdylan aýdymlary ýerine ýetirenini umyt edýän. Bunu nesip bolsa bizem gelecekde garaşýas dutar saz uralyny halipalaň ýerine ýetiren şu damana ýolundan bir näçe aýdymlary biziň gepleşigimizde tele aýlymlarda ýerine ýetirip halk köpçüliginiň söýgüsini adammaňa tüýsürekden arduw edýärsinni. Gepleşigimizi
damana ýolunyň aýdym bilen dowam edäýli. Baş üstüne. Yaşmakla yasır geli, za geli. Pelin göryen min peli, gelli gönlüm sadeyle. Ey aşık gönlüm za geli. Bolunsa gelin, otur salınsa divan, namısana kuş olup uçup varım yanına. Vay sana dil yetireyteler ödüm varsık yanına. Şeytan yanıp kıryadı, elli gönlümü sadeyle. Posta posta gel göreyim bir zegavunun sadeyle sadeyle bir zegavunun sadili, sadili.
ikimizi zulüm yağışı bir yar gezmekten gezmekten. İkimize zulüm yağışı bir yar gezmekten gezmekten. Şemsan yanıp bir yerdeyim belli böyle müsaadeyle saadeyle saadeyle. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, owalar saatlaşan natly gepleşigimizi Ürsem Halif bilen bilelikde dowam edýäs. Inni Ürsem, gepleşigimiziň başyny aýtdyk. Biziň 05-75 gysga belgimide aýdym saat söýjülerimiziň, dinleýijilerimiziň adyndan umumyň ýurdumyzyň çar kunjagyndan aýdym saat muşdoklarymyz biziň şu 05-75 gysga belgimide şuňky gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza öz soraglaryny ýollaýarlar. Inni şo soraglaryň içinde käbir gyzykly soraglar bar. Şo soraglary size ýetireli, sizden başardyňyzdan jogap bererdiňiz. Başlaýarmy? Başlaýas. Ürsem, biz bilýäs, elbetde siz nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerine döredilen şeýlede dessanlardan aýdymlary toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýäňiz. Aşgabat şäheriniň büdümeýin etrabyndan Ataýyflaryň maşgalasy size şeýle sorag bilen ýüzlenýär. Siziň ýüregiňizde has ýaqyn eser, haýsy eserdi? Gol sorag Begmurat şu men özüme has ýaqyn görüp okuyan eserlerimin biri Görogly epasy. Şol Görogly epasyndan ne türkmen toýlamyzda da, teleýaýlymlarymyzda da şol Görogly epasynyň aýdymlar köpräk ýerine ýetirýäs. Haýsy aýdymlar? Esasanam şu özüme has ýaqyn görýän, söýüp aýtýan, özüme ýaqyn bolan aýdym, gele özüm dolan öl dağlara diýen aýdymy. Şu aýdymyň döreýi şu arada taryhyny bilýän. Ine kitapda aýdylyşyna görä Begmurat Görogly we öz ogluny ýagy gelip alyp giden wagtda zarlap şonu ýerine alyp gaýtjak bolan wagty ýerine ýetiren namasy. Şol aýdyma mädiri nesip bolsa gepleşigim dowamly ýerine ýetirip beren. Aýdymyň adam gele özüm dolanaly dağlara. Göçewe çeýledi köňül kerweny, göçewdim dolanaly dağlara diýip Ürsem hal aýdym aýdar bolly, gör wagt näme diýe. Sahnamda çağırýar. Dili gözüm dolanali
Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, owallar saatlaşan atly gepleşigimizi Ürsem Halif bilen bilelikde dowam edýäs. Inni Ürsem soraglara geçeli. Ne Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň Esenoflaň maşgalasy size şeýle soraglan ýüzlenýärler. Sungatda gazanan üstünlüğünüz diye. Ne Begmurat sungatda gazanan üstünlükle maradaysam 2015-nji ýylda Mehriban arkadamyň Ak Paçasynyň açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň talibi bolmak bagty meýser etdi. Şeýlekem şol ýol ýanglan ýarym telewizsiň ýeňçisi boldum. Mehriban arkadamyň şah serpaýynyň eýesi bolmak bagty nisip etdi. Men şeýle begenýän gelecekde de medeniýetimiz sungatymyzy ösdürmek üçin uly goşanlar goşarny ynanyrýan. Köp sağ ol. Arzuwlaň hasyl bolsun. Nesip bolsa näme okuwam tamamlap medeniýet toplumuna bir öz bolşly goşan hünärmenler bolup ýetişmeňizden tüýsüremizden arzu edýär. Durmuşda sungatda şeýle sowgatlaryň höwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Sungat ýoluna da şeýle şa sowgatlaryň ýeňişli habarlaryň durmuşyňyzda höwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Inni Mehriban arkadamyz bizi arzuwlaň hasyl bolýan ýurdunda ýaşadýar. Biz bagtdan paýly şeýle asuda watanda ýaşaýasyn, şeýle döwürde ýaşaýanyňa buýsanywam, begenibem, nenen joşmajak, nenen aýdym aýtmajak. Gepleşigimiz aýdym bilen dowam edäýli. Sahnamda çarýas. Ayrılıktınlanın Kur'an taşıma Hep kovalar kalar o benim başıma Ken kovalar kalar o benim başıma 25'imde birinin taşıma İnlerin kimse o firmanın senin İnlerin kimse o firmanın senin Bebulleri tay gülüm yanakların Sahilga bay gülüm, gülleri tay gülüm, yanakların var gülüm, iki tefül hanım, sahilga bay gülüm. Başların benim Bebulleri tay gülüm yanakların var gülüm İki tefül hanım sahilga bay gülüm Bebulleri tay gülüm yanakların var gülüm İki tefül hanım sahilga bay gülüm
kulhanım Sahilime vay gülüm Taşların benim Aytın gider beni güllep sağım gel sağım Hey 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 Dördürümü döşte taşların benim Be güllere tay gülüm Yanakların nar gülüm İki tefül hanım Şahile vay gülüm Be güllere tay gülüm Yanakların nar gülüm İki tefül hanım Şahile vay gülüm İki tefül hanım Şahile vay gülüm Yanım filmim otursam turursam Sağılır sütüm var almanın maya Bu dağ kılığında başı giyip dursun Mulayim nazarım salmanın maya Bu dağ kılığında başı giyip dursun Mulayim nazarım salmanın maya Girersin düşme giyeceğinin yari Başıma üşüttür tirilim bari Aklımda gülem ol boşanari Ekle var sevgilim olmanın maya Aklımda gülem ol boşanari Ekle var sevgilim olmanın maya Olayın kurbanı sen gibi gıydım Ağrımı yerine sen aradın Sen tülüzü yok bakarım yanım Çağırsam yanıma gülmem maya Sen tülüzü yok bakarım yanım Çağırsam yanıma gülmem maya Kurana yüzlerim asmanın ayı Sendi bir kıydım hiçliği sayı Aklımdan koyup bir fındık çayı Adam alıp mihman almanın maya Aklımdan koyup bir fındık çayı Adam alıp mihman almanın maya Olayın kurbanı sen gibi gıydım Ağrımı yerine
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar taýlaşan atly gepleşigimizi Ürsem Halif bilen dowam edýäs. Ürsem, geljekde öňüňizde goýan maksadyňyz? Nebeg Murat öňümde goýan maksatlarym barada aýtsam, taryhda bolup geçen wakalary, halipalarymyzyň aýdymlaryny aýtmak bize hassa buýsandyra begendir ýa. Biziň baý taryhymyz barna, ussat halipalar, biziň şu mukaddes topragymyzy, ata watanymyzy, gelin gyýyllarymyzy, dağımyzy, düzümyzi, deňizimizi wasp eden halipalar bar. Olar ýeke-ýeke atlanyrardan diýsen kan. Şoň üçin näme arkadamyzyň saýasynda biziň giň taryhymyz gaýdyk geldi, ata-babalarymyz tirsegine galdy. Şoň üçin hem ädir gepleşigimizi bir halipalaryň döreden ýerine ýetiren aýdymlar bilen dowam edäýli. Baş üstüne. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar taýlaşan atly gepleşigimiz dowam edýäsine. Bugun gepleşigimizde Ürsem Halif bilen gepleşigimizni öz sadanlary bilen halipalaryň döreden ýerine ýetiren ödüm Mehriban kakasy Rowşan Halifiň döreden aýdymlaryny ýerine ýetiren aýdymlaryny bilen gepleşigimizde ýerine ýetirip berdi. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin Ürsem size sadanlar toparyňyzda sag bolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun.
şu owadan owadyňyz hemişe toýlamyzda, bayramlarymyzda ýanglanyp dursun. Okuwuňyzda, maşgalada da ulu üstünlikler arzu edýäs. Gepleşige gatnaşagyň üçin ýene bir gezek sag bolsun aýdýas. Ine Begmurat şu zatlaryň sakasynda duran baý taryhymyzy halifalamy tirsege galdyran mehriban, gahrman arkadamyzy talip ýüregine köp sag bolsun aýtýan mehriban gahrman arkadamyň jan sag bolsun, başy dik bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan beýle mydamy rowaj alsyn. Köp sag bol, ürsem arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de okuwda sunwatdy üstünlük arzu edýäs, maşalaňyzda awadançylyk arzu edýäs. Indi gepleşigimizde tomaş edýän bolsaň bilýänsiň, owalar saglaşan atly gepleşigimiň täze mewsumini mehriban arkadamyň tagallasy bilen biziň gözel paýtagtymyz gün-günden gözelleşýär. Özüniň gözelligi bilen bütün dünýäni haýrana goýýar. Ine paýtagtymyzyň görküne gork goşup oturan arkadamyň tagallasy bilen täze bir görkü, täze bir keşfe betsenen Aşgabat seýliğinde ýerleşýän Aşgabat medeni din jalş merkezi bilen owalar saglaşan atly gepleşigimiň täze mewsumini bilelikde taýýarladyk. Biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylara bolsa, ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin Aşgabat medeni din jalş merkezi isleseňiz maşgalaňyz bilen, isteseňiz sadyna ýigitler bilen ertirlik naharam bar, günortanlyk naharam bar, akşamlyk naharam bar. Arasy howada medeniýetli süýjü tagamlardan lezzet alyp din jalmak isteseňiz, Aşgabat medeni din jalş merkezi size çakylyk görleýär. Isenlik wagt maşgalaňyz bilen sadyna ýigitler bilen Aşgabat restoranına baryp süýjü tagamlardan lezzet alyp bilersiňiz. Indi ürsem gepleşigimiz ahyrlady. Bilýänsiň gepleşigimiň ahir bu soňşulaýdym bilen jemlenýär. Gepleşigimiň jemini näme aýlaýdym bilen jemläli. Dogry aýtdyň Begmurat, watanymyzy wasp etýän, watanymyzyň ösüşlerini mehriban arkadamyzy wasp edýän aýdymlar bilen jemläýäli. Şeýdeli. Onu mehriban ileşler bidaýar ürsem halif bilen watanymyzyň ösüşini, edid arkadamyzyň gazanyp berýän şeýle yeňişli günlerini wasp edýän ajaýyp aýdym bilen gepleşigimiz jemler pursatdan peýdalanyp her bir ýerinde maşgala awadançylygyny, ýurt parahatçylygyny arzu edýär. Bizi şeýle erkana watanyna ýaşadýan gahrman arkadamyzyň ömrüne ömrü goşulmagyny, janynyň sag bolmagyny alyp barýan beýgi işleriniň hemişe rowaçlygy betsenmegini arzulap, häzir bu soňşulaýdym bilen gepleşigimiz jemler ýöne biz siz bilen uzak wagtlyp sag bolaşamdyk. Ýene-de ýakyn günlerde türkmen owadyny, owadlar saglaşan atly gepleşigimizde görüşýänçä, hoş wagtyňyz. akşamına, ay nurunun yalkımına, yürek coşan halkımına, bir taraf gidir vatanım, elimizle adın yayran, bütün dünya sana hayran, şirin sanı sana kurban, bir taraf gidir vatanım, üme san vatanım, sana şıklaşan vatanım, kahramanın sayesinde illerim aman vatanım,
şıkraşan vatanım, arka dağın fayasına illerim aman vatanım. Can vatanım, sana şıkraşan vatanım, kahramanın sayesinde illerim aman vatanım. Can vatanım, sana şıkraşan vatanım, arka dağın sayesinde illerim aman vatanım. Can vatanım, sana şıkraşan